Daşowuzda mektep okuwçylarynyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň portretiini depeläninden soňra tutsuk edilendigi baradaky maglumatlaryň fonunda Tewitde howpsuzlyk gullukları, hojalyklara aýlanyp Berdimuhammedowyň suraty ýerleşdirilen gazetleriň hajathana kagazy hökmünde ulanýylyp ulanylmaýandygyny barlap başladylar. Adatlyk radiosynyň biri-birinden habarsyz Ençeme çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, geçen ýylyň aýagynda Ýurdun Demirazyk welaýatynda iň azyndan 2 ýagdaýda Ençeme okuwçy prezident Berdimuhammedowyň portretini daýylandygy sebäpli tutsuk astyna alnypdyr. Welaýatyň merkezi Daşowuz şäheriniň 45-nji mektebinde okuwçylar klasda oýnan mahaly prezident Berdimuhammedowyň portretini gaçyryp ony depeläpdirler. Boldum Sady trawynyň 4-nji mektebinde bolsa okuwçylar prezidentiň portretini flamasterleri bilen Berdimuhammedowyň ýüzüne murt we saqqal çekipdirler. Azatlyk radiosynyň bir çeşmesi onuly okuwçynyň polisiýa darasyna äkidilip, soňu bilen olary tertip düzüni bozmak, ýakalaşmak, mektep emlägini daýylamak, aýplamalarynyň bildirilip, okuwçylaryň ençemesiniň türme tutuklugyna hem hökm edilendigini aýtdy. Okuwçylary ýürüýte Aşgabatdan gelip suud etdiler. Olaryň iň azyndan 4-üsine 3-5 ýyl ağırlygynda türme tutuklugy berildi, diýip Azatlyk radiosynyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlardan habarly çeşmesi gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu maglumaty häzirlikçe bilik çeşmelerini tasdikladyp bilmedi. Şol bir wagtda Daşowuzyň resmiýleri we agdalan mektepleriň wekilleri beýan edilenleri ne tasdikladylar, ne de inkar etdiler. Umuman degişli emeldarlar Azatlyk radiosyna nähildir bir maglumat bermekden ýüze urdular. Mundanam başga Daşowuzyň Göregli etrawyndaky mektepleriň biriniň direktorynyň hajathanasyndan prezidentiň suraty ýerleşdirilen gazetler tapylandan soň ol eýelýän wezipesinden boşadylyp, munyň izi bilen Tewitdäki hojalyklaryň hajathanalary hem duýdansyz barlanyp başlandy. Mektep direktoryny wezipe borçlaryny basarmaýar diýen aýplama bilen işinden boşatdylar. Mundan soň howpsuzlyk gullukları büdjet işgärleriniň hojalyk öýlerine duýdansyz girip, olaryň hajathanalaryny barlap başladylar. Egerde ol ýerde prezidentiň suraty ýerleşdirilen gazetler tapylaýsa, onda öý eýelerine garşy çäre görülýär. Men onu goly döwlet işgäriniň şu sebäpli wezipesinden boşadylandygyny bilýärin, diýip Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky bir çeşmesi gurrun berdi. Şeýle-de Daşowuzyň etraplaryndaky bilim edaralary, mugallimlary ýygnap, abuna ýazylan gazetlerinden arkadagyň suratlaryny kesip, ýürüýte albomy ýerleşdirmeklerini talap edip başladylar. Emeldarlar bu albomlaryň ýylyň ahyrynda barlanjakdygyny hem duýdurdylar. Galibersede prezidentiň portreti bilen baglylykda jazalandyrylan okuwçylaryň ýagdaýynda hem bolşýaly, Tewitiň degişli resmiýleri bu mesele boýunça nähildir bir maglumat bermekden saklandylar. Sözümüzün ahirinde bellesek Türkmenistanda prezidentiň portretleri adatça her ýyl taýlanyp alynan täze şygar etasynda täzelenýär. Bu ýyly Türkmenistanlylar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň soňky kitaplarynyň biriniň ady Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi adly şygary astynda geçirýär. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurulaşan häzirki we öňki resmiýleriň bir näçesiniň düşündirmegine görä, bu ýurtda emele gelen durgunlukdan we ýagdaýyň umytsızlygyndan ünsiz sowmak, şonuň bilen bir wagtda hökümetiň adamlaryň hal ýagdaýyny, durmuş şertlerini gowlandyrmak ugrunda hakykatdan hem alady edýändigini görkezmek ýa-da şeýle pikir döretmek üçin edilýär.